Germaniýanyň Gamburg şäherinden hemme salam. Şu wagt Germaniýanyň bir metro duralagyna girdik. Tağadan 5 töwerek taşar tawuqlardan bäri geldik. Bäri gyzgynjak eken. İnternet göräýin de gatly çalto. 30 megabaytlyk bir zat ýükledim telefona. Göne 1 sekundda tık yükledi göne. Geň alym saat 5'de metrolary işleýär, köp supermarketler zatlar açyp. Ogy bärdim bolgança motor şuar saat 7'de tekrar çeldi bärde oturup soň şäher gezmäne başlar. Onu näme? Gamburg köçelerini görşänsek. Germaniýanyň Gamburg köçelerinden hemme salam. Hawa şu wagt Gamburg köçelerine gezip ýörüs. Şowrkysy bilen. Ýa-da Germaniýa gelenimiz gön belli bolýar da. Bilýän-a Germaniýa sistemi, nähili sistemi ýurtdygyny. Nire var? McDonald's'a girdik. Biraz kellem oýdum aňyrdan ıglak geldiler. Yatmak bolan o. Soň şunýalaryk. Ulraz statny hemem metro duralygynda maskan bey. Bärde durma. On etme, mun etme. Bola ançykal daşaryp gaýtdyk ikimiz. Biraz ukyň gelýär, daşaram sowurak. Gamburg şäheri, Germaniýanyň Gamburg şäheri, Germaniýanyň iň uly ikinji şäheri. Gaty şäher. Köp turist bar. Şunýalak öýsüz kişileri görüp bilýäňiz. Ýolda. Soň gediljek ýerler gatkan. Biziň hem buny agsam fikirde zadymyz bar. Polşanyň Gdansk şäherine samolýotymyz bar. Indi şoňa çelde aýlananymyz. Ondan soňra belki soň ýene geler. Bärde Salih'niň tanşy bar eken. Oňlan görüşmekçi. Göreli şu adam meşhur yerlerden biri var. Şoňa gidip barýar. Aha. Şowhunma. Çağaçyga. Çapdymy? Bam. Ich glaube, muss nur mein Yaşlılar näme diýýär? Bolanca bolsunmy? They are working. Wow. €5 diye.
Her yerde yolkalar. Täzeyle tayyarlyk. Ah. Dostlar, bu görýän ýeriňizem Rathaus Marketing diýen eken. Bu görýän ulu binaňyzam häkimlik binasy. Gatullykan arkamda görýän binaňyz 1886-1897 ýylda gurulypdyr. Gaty köne bina. Bärde her geljek zatlar satylýar, içmek zatlary, sowgatlyk zatlar, käwad, eşik zatlaryny satylýarmyş. Soň bu ulu ýerde käwad konsert adam bolýan eken, sergiler bolýan eken. Sonýalyk bäriň meşhur ýerlerinden birimiş, Gamburgyň birinji gelen ýerimden çutaýy. Aýlanyp göreli. Göreli bakal nämeler bar. Baha açıklarına teredeli. Mesela şokolat 5.90 euro. 15.90. Ne? Öýüňizde, seýilçiňizde sowgat. Akçe korsaňyz ştak gelýäňiz 25 euro berem, şunu alýaňyz, gaýdýaňyz. Gatı kımmatla. Bu binada odan bugün siyahatımın 6-njy güni, Ýewropa siyahatymyň 6-njy güni we 4-nji şäher, 4-nji döwletimiz. Birinji Paris, ikinji Parisden soň Brüssel, üçüncü Amsterdam, 4-nji Hamburg. Her yerde yol. Buram täze il üçin zatlar eýdýän. Aňarda oçurda dollar, näme üçin dollar bilemem. Kıçıkka €49. Aha. Türkmen çaynakları. Emme lazım eti var. Anonla havalaşar. Dostlar, arkamda görüşüňiz ýalyk Planten und Blumen. Ullukan farky Gamburgyň gaty belli bolan parklarynyň biri. Ullugy 47 hektar eken, 47 hektar. 1800 bärti nähili herhilek bitkiler, herhili güller zatlar bar eken. Birinji bitkeni 1821-nji ýylda ekipdirler. Sondan soňam her gün ekilip şunýarak owadan bir park emele gelipdir. Çağalar üçin, ullar üçin her geljek
güýmeler ýarak zatlar barmyş. Bilen şu an birinjide gelip duruşumuz. Siz bilen bile. Başka. Her ýylyň iýun aýyna bärde okuma festival bolýan eken, näme festival bilemok. Soň her ýyly oşa wagtlar konsertler zatlar bolýan eken bärde her ýylyň iýun aýyna eger bäri gelseňiz gatnaşyp bilersiňiz. Göreli bakaly. Şunýalak ağaçlaryň üstünde her ağaçyň öz atlary bar. Şey diýipdirler. This way? Bäri gitdik, yani ütköşük zat ýok eken. Enden bärinden bagarlak görüldü. Belki ütköşük zatlar bardyr. Gaty zat arasda howa. Oh, Ah, aşkım. Oh. Hello. hello. She's happy. The same place. Yani şeyde aynen keli berdi kellik koloniyene ber. Şovraya çıktı. Yani Just here upstairs. Gatı ulu park. Biz o ýaňyr girişinde kan wagtymyzam ýok beýlek ýerlerem göresmez gelýär. Biram Saliň bir tanşy gelýär. Enne oňdan görüşmäne gidýär. Göreli. Parkyň adyny bilýäňiz, görkezdim. Eger Gamburg'a gelseňiz, baş üstüne. Bizem şey diýip ýörak bar ýa. Biram gaty bagty bolanlar üçin, bagtymyz daha şäran üçin bugün Germaniýada 30 gün olan, 7-nji gün olan soň Saliň aýdyşyna görä her kim öýüne diň salýarmyş, maşgarat bilen wagt geçirýärmyş we şunýalak targow sentrler, köp magazyňlar zatlar ýapyk bolýan eken. Görşüňiz ýaly şu var. Hemmesi ýapyk. Saliň bir nemes dost bar eken, şol aýdypdyr muňa. Menem Saliň ýalançy bilemok. Şonýaly wagt eger bilýän biri bar bolsa, kommentara ýazyp bilerler. Amsterdamda diýsem, Amsterdamda 8-den soň karantina wady, gijetni gowy görüp bilmedik. Germaniýada munýalak 7-nji güne gabat geldik. 7-nji günem şonýaly eken. Ay bolýan esatdat aýlanyp ýörs. Odan yerlerini görýäs, binalaryna seredin. Odan arhitekturasy. Bäriň ýem ýaşaýyş standartlar gaty ýokary. Aňarda da aýdym oteller. Näme diýäň o? Gamburg hem Amsterdam ýalyk. Şunýaly köprüler bilen meşhur gat köp köprüsi bar. Şeýle kanal geçse, diňe köprü bolup gidýär. Aňartam şonýalyk. Dostlar, bu görýän binadan Hamburg gaty köne şäher bolan soň bärdem Hamburgyň belli binalarynyň biri eken.
arxitekturası boýunça gaty meşhurmuş. Biram Hamburg 2-nji dünya söwüşinde uly ýaradatlar Germaniýa eňlen üçin köp binalar ýykylypdyr, köp binalar ziýan gören üçin köp öýler zatlar täzeden gurulýar, täzelenýär. Görýän bolsaňyz bulam Salih'in tanışı. Öň bile işläpdirler. Nerede yaşaýar? Şuat bizi aýlap ýör. Bu arkamda uzyň görýäningizem gaty köni ibadathanlaryň biri. Ýöne planşyla ýanypdyr şuat ullananok diýen. Görsüňiz ýalyk bulam arkaty şuat ibadathana şeklinde ullananok eken, şu ýangyndan soň müze şeklinde ullanýan eken. Eger gelseňiz bärde bilet atylýar, bilet alyp ýokaryga çykyp bolýar. Soňňa gaty odan ýerine. Ýangynam has bir hyly ütköşük zatda odanlyk beripdir. Uzakdan serdende has ütköşük bolup görünýär. Doktor Şuat Germaniýanyň Gamburg şäherindäki bir türk restoranına geldik nahar üçin. Nahardan Adana kebap, Salih, bulam Stella. Bon appetit. Karnımızı doyurduk. Şuat aýlanmaga dowam. Köp beri çekip bilmedim. Çal-çaldan buram garaňgy düşdi, çal-çaldan ýöredip garaňlygym düşdi. Şuat deňiz kenaryna geldik. Gamburgyň. Bu ýerde balyk restoranlary bar eken, balyklar satylýar. Dem bizim dadymyz, samolýotymyz 8-de. Soňa ýetişmeli. Metro bilen gitsek bolýar. Şeýdip Gamburg bilen hoşlaşýar. Polşa tarap öňe, Polşanyň Gdansk şäherine. Soň Gdanskdan tamam Lemborg'a. And during Christmas you cook 12? Soňa biraz köçerler köýün. This is in Poland. Ah oui? Yes. No, This is in Poland. maybe they're not. This is actually this is my Polşanyň Gdansk şäherine hemme kalam. Şuat Gdansk şäheriniň aeroportunda. Biziň Germaniýada, Gamburgda biziň samolýotymyz biraz giýje gardy, ýarym saat giýje gardy. Bäriň biraz ýarym saat giýiş gelmeli bolduk. Soň biziň şäherden biziň şähere gidýän poýdy şeýle tapdyrdyk. Ýetişmedik poýda innem. Inniki reýsem näçede? 4:40 näçede. Soňa çel sagadan şuat 10:36. Berde 6 saat ýalyk garaşmaly bolýar. Şu tarapga taýmata. Kafeň öňü. Aeroportun içi berde. Hiç kimem ýok. Berde bir ýaşok ýatyr. Saat tuvalete gitdi. Soňalyk tamaza geldik. 6 saat soňam bolýan şäherinde. Gyzykly tiýagat boldy. Täze tejribeler, täze ýurtlar, täze şäherler. Altunyň içinde 4 şäher, 4 ýurda gezdik. Gyzykly boldy. Ona näme? Indiki videolarda görüşsänsek, hoşta bolan ilerlemana dowam edin. Edip bolsa, hemme birlikde täze şäherler, täze ýurtlar göreriz. Awala.